Hemejäne salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşigiň 173-nji bölümüne hoş geldiňiz. Kara sunat dünýäsine dolanny bu täzelikleri bölümüň dowamyna aýdyp geçeriz. Dostlar, geçen bölüm tesirleri okudum. Bölümün karşısısı pesirek deyip belläp geçipsiňiz. Aslında kamera hem ışık önkü, yönü fonun renkini azıcık ýagtyrak edeli değiştik. Şoň üçin şeýledir, ýakyny gözüňiz öwrenşer. Dırdır gurlap barýan dostlar, size bölüme like koyan bolsaňyz, agza bolmadyklar agza bolan bolsa, menem täzeliklere başlayan. Değişim ýalyk Kara Kakajan Recepov sungaty dolanny. Arada bir-iki lap hiç eli täzelik hödürlemedi. Indi täzeden täzelikleri hödürläp dinleýijilerini begendirdi. Şol sanna bizi de. Делайте музыку тише, тише. Всем воинам головы выше, выше. Тише, тише. Timur Orun'un sazandylygyny Azat Dönmez rus dilinde täze klip hödürledi. Bu aýdym menim pikirimçe hit bolar. Любовь, ты бываешь жестока, сердце ранишь глубоко, разделить мир напополам. Azat Dönmezov näetdiň ay bir hepdede 2 klip malades. Azat Dönmezov fit Mähri sen men ömrüm. Sen men ömrüm, ömrüm, sen men dünya. Sen men ömrüm, ömrüm, sen men dünya. Ali Aliyev gitarada täze klip hödürläpdir. Şemal. Senin saçların şimal, oynayar ka. Sen olsa duyanok lelem. Bu hepdede diňe Azat Dönmezov 2 klip hödürlänok. Mähri Pirkulova hem 2 klip hödürläpdir. Yine bir täzeligimiz DJ Bega'dan Nağşydyr. Kete gördüm karalar, dostlarımdan sorullar. Koydum kalbim yanına, sen uğrumda bağışıydın. Aslında bu hepde yine bir täzece klipimiz var. Yönü eýesi agzamamyzy islemedi. Bizem agzamdyk. Indi Elias Empo uşağıcığına in tanımal yıldızlarımız Hacı Azmammed, Fit Söhbet Cumayev ve Doğan'ı Sap. Ehliğizden saylanım sen, seyinim mehribanım sen. Yarım zarım varım, sensin ay özün. Sözlesem min sözlenim sen, bu cahanna söylenim sen. Yarım zarım. Azize Vakal izna täzelikleri hödürleýä Yekece sen. Adın tut yarırığım bom bom uğranma. Adın tut yar bu sazım bam bam yanlananla. Birede baltamda men eşit. Şatlyk Nuriyev, Şakey kimin ýadyna düşýär? Cennet aýdymyna cover hödürläpdir. Ay cennet, oy cennet, sürmerip gelýän cennet. Ay cennet, oy cennet, yıldırıp gelýän cennet. Ay cennet, oy cennet, sürmerip gelýän cennet. Şat Öwez Ýylgyray diýip täze aýdym hödürläpdir. Yıldıray, yıldıray, sen men üçün yıldıray. Yıldıray, yıldıray, yüreğimi yağladay. Geldiğime, gözüm kaşım oynatdım. Yalgırçık bolup seni kertüt. YouTube täzeliklerinde Halipa Suhan Orazberdiýew bilen bagly täzeligi görmän geçip gidipdir. Aslında bu videonun çykanyna 1 ýyl bolupdyr. Ýöne bu täzeligi hökma size aýdalyň. Ha, Allah geliyor. Daha da geliyor. Ha! Of nefis. Hayda. TikTok'da gowy bir täzelik gördük. Nurana Arslanowadan bir goşky dinläliň.
Bir gün yatladarlar söyleyen adam, yüzüme göz yaşına ağışlayanım. İki dünya karşı çıksa da birden unutulmaz günen bağışlayanım. Yeni bir täzeligi bellep geçeli Nazire Tagernece gözüňiz aydın. И вот этот день настал, 24 сентября, на вечернем собрании наш дорогой, уважаемый президент Сердар Бердымухамедов освободил моего супруга. Спасибо вам огромное, что простили нас. Indi Elias ingowaran şarjyklarymyzyň biri elbetde könleri ýatlar şarjygymyzda Halipa Nurmeredow ejem. Edeni şehit köşü emmelerden faylanan oğullarının meydanına tepil olup aylanan. Budurmuşum bizi senin kayan kaymanan, yürek seni kuyteye canım mehriban ecem. Yeni bir könler ýatlaly ABM gittin taşlap. Gözlerimi yumup men yatlayarım men seni yüreğimi dağlayan näme duygulum oynayan ağlatyan senin gözlerin aydan söylerim doymarım senin geçmeğinin. Indi Elias tesirleri okamaly şarjygymyzda birinji bolup tesir eden dostumuz Umit Gaýypow ýöne san ýazan üçin oňa bayrak berip bilemzok. Şoň üçin ikinji tesir ýazan Eska Life salam diýip ýazypdyr. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Dostlar şunu bellep geçeýin, birinji boljak bolsaňyz tesirlerde san ýa-da sticker ýazmak bolanok, hökman söz ýazmaly. Indiki tesirimiz Tawus Durdumuradowa. Bu gezek effekt ütkäpdir, azrak garanqyrak, no gowy bolan, köp sag bolun. Yeni bir tesirimiz Arslano. No выпуск сразу лайк. Спасибо. Yeni bir tesirimiz Bayram Hojakuliyev. Salam alaykum gowmusyňyz, media tama işgärlerine üstünlük arzu etýän janyňyz sag bolsun. Minnetdar. Indiki tesirimiz Islam Hanow. Diňe öňe media tama işiňizde üstünlük köp sag bolun gowy tesirleri ýazýanyňyz üçin. Bizi gollaýanyňyz üçin. Indi Elias soňky tesirimize Bandap Jeytnur Rozik Nizirya полетели в Туркмению. Думаю, он там замутит. Хороший, интересный контент. Вперед, брат, держай. Elbette Jeytnur ýöne ýere gitmedi. Ýakynda siz bilen bet täzelikleri hödürlät. Şonuň üçin näme etmeli? Bize agza bolmaly. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Bu hepde klip täzeliklerimiz diýsen kän boldy. Siz içinde haýsyny halan bolsaňyz tesirlerde belläň. Onda näme dostlar? Indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowjy seredin. Hoş sag bolun. Hoş sag bolun. Oýnatma ho. Aýtjak indi. Aýtaýynmy? Tutak edeň içinden. Men bilelim beytdiýene, bilelim edeýin onu. Edwe tapar diyor. Ama bu net. Hoş sag bolun. Aslında ışık hem näme diýdi? Tesirleri şu söz halamykda hiç şeýle. Bellep geçipsiňiz. Pauzalar. Sen daha doğru aýdarsın. Bu däl diýip bellep. Elzer ýakynda gözüňiz öwrünşmälen bir görsin diýip. Otur başla. Bolýdym sen aýda ýadydım. Uf, dır gürläp. Şu kırda versen şeydi. O tane var koyayım. Ona rozik buraya da koy da dikkat. Gözüm burada da bolamaz. Kırımça bu aydım hit bolo, Lubov. Ona aydamok. Lubov aydamok. My lord, hadi ya. Böyle aydalım. Doğru.
Ana ne ettin ayın gelmeli yer şu tayi. He, leme şonu göz. Sen men ömrüm. Sen men ömrüm. Dur. Pula adalanır da. Sen Aydın Marades. Gülüp ya. Gülkün tut ya. Sen Aydın Marades. Marades. Monolog geçeyim monolog. Burmut verme komentar yaz okumasam monolog. Tuğleme berilipdir sana seni alana başka işin koyup uşaklığa pötü ayat ayrayı nemin. Şey dedim de. Şey demedim başka çaydı. Yalan söyledi durun dur. Tыңай bir hep dedi. Telefonuma aşağıya. 2 klip. İyi tazelikleri hötürlü yer ve hep de aytyanlar şunu ben. Ama. İlk gece sen yardıma düşmedin. Yılgıray deyip təydaydım hötürləp durmay. Tam yılgır bu tüf. Ceytin ol, birdaçıq alandırma veren ok gör. Ne düşünüyorsun aydasın ben aytyanı? Bollu en son geldim Allah bulanmara. Täzeliklerden habersın